Salam, hormatly gyzykly kanalyň agzalary we mehmanlary. Ýagşamysyňyz? Adatça bolşaly men siziň bilen ören gyzykly we peýdaly maglumatlary paýlaşarym. Şu günkü mowzumyza geçmezden öň adatça bolşaly men sizden kanala agza bolmagyňyzy, like basmagyňyzy, tesbir ýazyp dostlaryňyz bilen paýlaşmagyňyzy haýyş edýärim. Gelin onu başlaýyn. Ananyp bolmajak kireýini alýan zat. Siz elbette jaýy, otagy, ofisi, transport serişdelerini we gap çanaklary we beýleki zatlary kireýini alyp bolýandy hakynda eşidensiňiz we bilýänsiňiz. Ýöne meniň size bugünkü aýdyp berjek adamyň kireýini alyp bolýandy hakynda pikiremeden dälsiňiz. Hawa dostlar, şeýle pikir edip bolmajak kireýini alyp bolýan zat hem ýurtdyr. Ýewropada ýerleşen kiçijek ýurt bolan Liechtenstein bir günlügüne $70,000 kireýine berilýär. Yerli kanunlara göre ýurdu keminden 2 günlük kireýini alyp bolýar. Ýurdu kireýini almak üçin 6 aý öňünden arza ýazmaly we tasdiklanmagyna garaşmaly. Ýurdu kireýini almak isleýänleriň sanynyň gaty köpligi sebäpli ýazylan arzalaryň köpsi reddedilýär. Ýurdu kireýini almak isleýän adam özüni gowy tarapdan tanadan bolmaly. Eger siz özüňizi erbet tarapdan tanadan bolsaňyz, onda siziň ýurdu kireýini almak şansyňyz ýok. Belli rap aýdymçysy Snoop Dogg hem ýurdu kireýini almak isläpdir. Ýöne onuň arzasy reddedilipdir. Eger siziň arzaňyz kabul edilip ýurdu kireýini almak başarsa, siz şol 2 günüň dowamında şol ýurda 150 sany mehman çagyryp bilýärsiňiz. Ondan başga da siz şol ýurtda 2 günlük öz walutaňyzy hem girdip bilýärsiňiz. Ýöne ol walutany diňe şol ýurdun içinde we diňe şol bellenlen 2 günlük ulanyp bolýar. Ondan başga da ýurdu kireýini alan adama ýurdun parlamentinde ýürüýte hormat açary gowşurulýar. We şol gün ýurdun başlygyny bilen hem akşam naharyny edip bilýär. Goşmaça töleglere ýurtda ýaşaýan adamlar gadymy eşikleri giyip, gadymy däpdesurlary hem görkezip bilýärler. Aýdym saz dünýäsinde iň meşhur ırımlaryň biri 9-njy simfoniýanyň näleti diýilip adlandyrylýar. Beethovenden başlap 9-njy simfoniýany ýazan her bir kompozitoriň gysga wagtyň içinde öljekligi baradaky ynam bar. Kompozitorlar bu urumda o dünýä bilen bagly bolan bir zadyň bardygyna ynanýarlar. Beethovenden soňra 10-njy simfoniýany ýazyp gören wagtynda Arnold Schoenberg, Franz Schubert, Gustav Mahler, Antonin Dvorak, Alfred Schnitger we beýleki dünýä belli kompozitorlar aradan çykypdyr.